Esenlikler ildeşler, hoş geldiňiz. Ýeňiş ildeş, sizem hoş geldiňiz. Hoş gördük, Umyda hanym. Ildeşler, bilişiňiz ýaly, düýn ine iki sany ýaşulymyz Merdan Muhammedow ildeşimiz hakynda gürrüňdeşlik geçirdi. Şu ýerde şu kazyýetden gelen haty suratyny goýup paýlaşyp şu ýerde biraz üstünden geçdiler. Bizler hem şu ine azy ýeňiş ildeşimiz bilen şu günä aýyplanan, ýöňkelenen aýyplardan üstünde durup geçeli, maddalaryndan daha doğrusu. Üç sany madda bar. Şulary okap, okap şularyň üstünde gürrüňdeşlik geçireli. Bu maddalar näme? İçinde nämeler bu maddalaryň? Okaýynmy? Hawa, şo ýerde 181, 185, 191-nji maddalar barda. Aýyplama bildirilýär. Ine, Merdan Muhammedow ildeşimize aýyplanan, ýöňkenen maddalar ine şu 181-nji madda. Birinji bendi. Içalylyk, döwlet syryny düzýän maglumatlaryň daşary ýurt döwletine, halkara we daşary ýurt guramasyna we daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine berilmegi, şonuň ýaly-da bermek maksady bilen olaryň toparlanylmagy, ogurlanylmagy ýa-da saklanylmagy, şeýle hem maglumatlaryň Türkmenistanyň milli bähbitleriniň zyýanyna peýdalanmagy üçin olaryň daşary ýurt razwedkasynyň tabşyrygy boýunça berilmegi ýa-da toplanylmagy, eger-de bu etmişler daşary ýurt raýaty ýa-da raýatlygy bolmadyk adam tarapyndan edilen bolsa, on ýyldan 25 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Ine bu 181-nji madda. Şu ýerde okadym-da, gaty gyzykly, ýagny gül gyzykly däl, gül gülesim geldi. Trajikomik diýerler-ä şunuň ýaly. Indi bärde Merdan Muhammedow ildeşimiz bir hökümet işgärimi, syr aýdyp syry taşy näme eden ýaly, içalyk eder ýaly ýa-da nämemi, harby adamymy? Merdan ildeşimiz 13 ýaş, 14 ýaşynda ýurtdan çykyp gaýdan bolsa. Ýurtda näme? Ýagny oň ýaly bu zatlary kanunlan bu maddalary oňa boýnuna ýüklemek bilen, ýöňkemek bilen, aýyplamak bilen bu gaty bir komik bir zat çykdy ortaga. Indi sen ýa bir kommentariýa bersen şu hakynda. Indi Umyda hanym belki biz üçin komik bolup biler, beýlekiler üçinem bolup biler, ýöne buň arkasynda bir iş barda. Ine öň taryhyna neme edeli buny. Ine 1994-nji ýylda arassaçylyk işleri geçirildi. Şolar ýaly maddalaryň ýüzi bilen, ýagny ogurlyk diýdi, ýene içaly diýýär, ýene näme diýýär. Şeýle maddy ýa-da ine bular ýurdy aljak bolýarlar, döwleti eline geçirjek bolýarlar diýen ýalaky nemeler bilen, aýyplamalar bilen arassaçylyk geçirildi. Ondan soň 2002-nji ýyldaky Sanjar wakasy bardyr. Ine bu taýda hasam ulusy geçirildi-de, şo taýda düýbünden arassaladylar. Şo ýerdäki aýyplamalaram şu Merdanyňky ýaly aýyplamalardy. Bularyň hemmesi. Ýagny bular özleriniň nemeligini, saltanatlygyny, soltanlygyny ýa-da özleriniň baý durmuşlaryny saklap galmak üçin şular ýaly adamlary ortadan aýyrmalary gerekgildi. Buny bu çaka çenli aýyryp geldiler. 2000 ikinji ýylda arassaladylar ondan soňra-da tä 2019-njy ýyla çenli çykmady bular ýaly syýasy garşydaş ýokdy-da hiç hili arkaýyn edesleri gelenini etdiler bular. Ekranyň başynda-da diňe özleri çykandyr diňe aýdym-saz toý-dabara şolar ýaly zatlar bilen ýagny adamlara syýasy nemeler görüşlerini, syýasy görüş. Zatlar aýdar ýalaky ýol goýmadylar. Düýbünden ýapdylar-da. Indem şu wagt. Merdan Muhammedow ellerinde olaryň. Indi şuň üsti bilenem ýene-de bir arassaçylyk işini geçirjek bolýarlar. Buny-da ildeşlerimiz neme düşünmekleri gerekgil. Hem ildeşlerimiziň hem Türkmenistanyň hem normal bir watandaşlarynyňam akyl ýetirmesi gerekli, onuň daşyndan şu wagt şul işi alyp barýanlar barda, esasy nemede organ işgärleri, milli howpsuzlyk bardyr, beýleki ministrlikleriň adamlary bardyr ine, sud bardyr, kazyýet bardyr. Şularyňam gaty gowy edip pikirlenmesi gerekli, sebäbi şu wagt Merdanyň jany olaryň jany ýalaky bolup durýar. Şu Merdany şu goramasalar, şolar özleri goramasalar, onda birki ýyldan soňra ýaňky şu Merdan Muhammedowy Türkiýeden äkiden adamlar bardyr. Birküç ýüz adam bar diýýär-de, ýörite şoň üstünde işlän bir gatlak bar, ilçihanaň adamlary bardyr, işgärleri bilen bilelikde. Ondan soňra milli howpsuzlygyň adamlary bardyr, şony soraga çeken, şo taýda şu güne çenli alyp baran ýaňky nemeleri, işleri. Birki ýylyň içerisinde bularyň ählijesini ýok ederler. Hemmesini, çünki şaýat goýanoklar. Öňem şeýle edildi-de. Öňem hyzmat etdirdiler. Hawa, hyzmat etdirdiler, etdirdiler. Nyýazow howpsuzlygyny üpjün etdi. Ýaňky şoňa howply bolup biljek adamlary ýok etdirdi. Horamberdiýewiň üsti bilen, Gurbanbibi Atajanowanyň üsti bilen, beýleki Hommet Nazarowyň üsti bilen ýa-da Onjuk Musaýewiç bardy, soň Ata Garryýewmi, o bardy, soň ýene kim bar, beýleki ýaşuly. Ýagny şolaryň üsti bilen ähli Nyýazowa, şonuň hökümdarlygyna howp salybiljek adamlary aýyrtdylar. Ondan soňra-da ýuwaş-ýuwaşdan şo hyzmat eden, şol işi alyp baran adamlaryň özlerini ýok etdiler. Bu taryh şo bir metoddyr. Bunam bularyň şu wagt e, bilmeýän bolsalar neme edip bilip galsynlar. Hawa, hawa. E, Sapar Yklymow aýdyp geçýär Sapar aga. Hemmesiniň ölüsi gözümiň öňünden geçdi dep. Ine şu şu bolan zatlar da men e, şu ýerde e, bagyşlamak e, näme soraýan da e, bundan öňki gep e, gepleşigimde e, Arslan ildeşimiz Aýjahan hanym bilen eden il, e, gepleşigimde 2000-nji ýyl dep ýalňyş aýdyp geçipmen taryhy 2002-nji ýylda bolan wakada ildeşler. Şuny düzeldin derin. E, Ýalňyş bolmasyn. Hawa, indi indi şu ine 181-nji maddanyň üstünde biraz durup geçeý. Içalylyk we döwlet syryny düzýän maglumatlaryň diýe daşary ýurt döwletine we halkara daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine bermeýi diýe. Indi şu şunuň üstünde näme diýjek sen içalylyk diýe, döwlet syry. Ine Merdan Muhammedow ildeşimiz köp aýdan zatlary sadeje o däl. Ýani buny gurujy mejlis bolup karar aldy, gurujy mejlis bolup hemme şu Merdan Muhammedowyň ýanynda bizerem bardyk. Zatlar aýdylan wagty. Ony neme-de bar, Umyda hanym şunam aýdyp geçeli. Ine şular şu wagt ähli aýyplamalary Şoň üstüne ýykýandyrlar, ýöne Merdan Muhammedow dört-bäş ýyllap bu eden hereketini Milli halas ediş komitetiniň adyndan edip geldi. Hawa, hawa. Şuny aýdýan-a, bizlerem bar ine. Ýeke bir adam ýokdy. Hawa. Bir özi däl onuň, bizlerem ýanynda. Şu şu zatlary aýdan wagty hemmesem ýanynda bizler. Indi şu ýerde ine Merdan Muhammedow ýurduň baýlyklarynyň statistikasyny aýdyp geçdi, baýlyklarynyň nämelerini, sanlaryny, sifrlaryny aýdyp geçdi. Haly işlenilmeýän baýlyklar, ýer alty, ýer üsti baýlyklaryny. Indi bu döwlet syryny açan bolýarmy? Döwlet döwlet syryny satan bolýarmy birine? Içalyk edýän bolýarmy? Ýagny dogry statistikany aýdan wagty. Onda eger şu döwlet syry bolýan bolsa, onda bular halka statistika görkezmeýärler. Halka ýagny saklaýarlar bu statistika. Muny syr edip goýýanlar, goýupdylar onda. Eger şuny, Şu şunuň bilen aýyp ýöňkelýän bolsa, bu 181-nji maddada, ýagny bir döwletiň syryny aç açdy diýip, içalyk etdi de diýen bolsa, onda bu syr bolup durýar, dogrumy? Şunuň ýaly bolýar. Merdan Muhammedow şuny aýdan bolsa, ýagny gurujy mejlis bu zatlary aýdan bolsa, onda bu syr bolýar. Muny halka aýtmaly däl, halka bildirmeli däl diýen bolýar. Ýa bu netije bu çykýar bundan. Hawa, Türkmenistanda nähileki syr bardygyny men bilemok. Aslynda Türkmenistan dolulygyna Orsýetiň elinde. Ýagny sen o taýda ýazylanda ýurt daşyna neme syrlary çykarýar, daşary ýurtly nemelere diýip. Türkmenistan daşary ýurda dolulygyna şu wagt resmi hökümedi, döwleti daşary ýurda hyzmat edip otyr. Sen o haýsy syrdan gürrüň edýärler? Aýtdy. Gazyň 98 ýarym göterimi, 98% ýarym göterimi Orsýet mafiýasy alyp otyr. Ýagny Magleýewiçiň döreden mafiýasy Putin bilen bilelikde işläp alyp otyr. Semýon Magleýewiç. Türkmenistanyň şu wagt Ýolöten etrabyndaky Galkynyş gaz arassalaýjysyndan gaz çykýandyr, Hytaýa gaz satýandyr. Bunuň eýesi Ukraina asly ukrainaly biznesmen Firtaş. Dmitriý Firtaş ýönetýär. Türkmenistanyň gazyny 1996-njy ýyldan bäri çykaryp satýan, söwdalaýan, pulunam alýan Itera kompaniýasy Igor Makarowyň adyna açylan. Bu syrmy? Bu zatlaryň hemmejesi ýazylgy dur. Türkmenistanyň baýlygy şu wagt 52 trillion dollarlyk baýlygy bar. O bu zatlary aýtmak syr bolýan bolsa Gurbanguly Berdimuhamedow ekranlara çykyp Türkmenistan gazda dördünji ýer diýip aýdyp. Soň bizem hä bolýar ynanýas buňa diýdik. Hany onuň pullary? Gaz nirä gidýär diýdik. Diýmek bu zatlaryň Bularyň ýöňkeýän şu ähli maddalarynda, üç maddasyndaky jenaýat aýyplamalarynyň hemmesi şu wagt şularyň özlerine degişli. Hawa. Ählijesi. Hawa. Şuny hem aýdyp geçin, eger bu şu üç madda bilen Merdan Muhammedowyň bir özüne ýöňkelen bolsa bu aýyplar, o bütin halka ýöňkelen bolýar. Bütin halky aýyplaýarlar bunuň bilen. Näme üçin diýende halk bolup bu zatlaryň ýaňky ýer üsti ýer asty baýlyklar dedik agtardyk, tapdyk. Bu syr däl. Syr däl ýagny YouTube Google-a girseň hemme zat açyk-açyk aýdylan ýöne ýurtuň içinde bu zatlar. Ýagny hökümet tarapyndan statistika edip aýdylmaýar. Ýöne Google-larda bar, Google-da araşdyryp agtaryp tapdyk. Ine şunuň bilen Merdan Muhammedow ildeşimizi Aýyplaýan bolsalar onda bütün halky aýyplaýarlar bular. Ýok halka diýýä siz şo günüňizde ýaşaň diýýä biz saltanatymyzy sürdürjek diýýä. Siz şol palçygyň içinde ýaşaň. Bizem Merdan Muhammedowyň diýýän zady näme ine ekranlarda çykarýandyr un paýogyň ýa-da çöregiň oçurynda duran adamlary görkezdi. Bulaşyp ýatan läbikden doly ýollary görkezdi. Suwdan, palçykdan doly. Mekdepleriň içerisindäki çagalaryň girip çykýan hajathanalaryny görkezdi. Şu zatlar bolmaly däldi. Bu halkyň aladasyny etmeli ýer aslynda ýurduň içindäki hökümet, ýurduň içindäki gurluş. Bu zatlary şolar aýtmaly. Ine Türkmenistanda telewideniýesinde hiç kim çykan däldir, syýasy gürrüňlerde syýasy çekeleşikler gidýän däldir, diňe aýdym-sazdyr, toý-dabaradyr, o-da bir Aşgabat respublikasynyň içerisinde şo taýda studiýa ýasapdyrlar, şo ýerde edýändirler. Halys üýtgemeli bolan wagtam ýaz aýlary çöle çykyp, çölde bir giden garöý ýene näme dikişdirip, şo taýda edýändirler studiýalaryny. Bular aýyp dälmi türkmen halky üçin? Ýagny indi bu ýerde bar Umyda hanym şeýle bir zat barda biz normal watandaşlara kän ýüzlenýäris. Dogry bular normal bir watandaş ýagny ýurduň içinde öýi hojalygy bilen maly haly bilen gezip ýören bir ýurtdaş. Bu işi görmeli. Şahslar bar. Adamlar bar. Ýörite şo taýda otyrlar indi milli howpsuzlygyň bardyr hem howpsuzlyk gullugy bardyr. Ýagny e, e, esgerlere jogap berýänler. Ýa-da prokuratura bardyr, kazyýet bardyr. Dogry siz şu wagt e, Gurbanguly Berdimuhamedowa tabyn etdirilen. Oňa-da bilýär. Gurbanguly Berdimuhamedowam tabyn etdirilen, onam bilýäris, şo taýda bir bolsa-bolsa bäş-alty ýüz sany Russiýadan getirilen bir ahrana bar. Wagnerçiler, şolar sizi taýaklaýarlar. Ýöne siz köp-ä. Siz näme üçin gorkýaňyz? Hawa. Bütin organ işgärleri, ýagny men olara öň aýdýas ine şularyň hemmesi jenaýatçy, ýene näme diýip. Dogry edensiňiz. Adamlary talansyňyzam, gorkuzansyňyzam. Ýöne mundan beýlägem şeýdip ýaşajakmy? Sizi gezekli-gezegine äkidip öldürýäler. Gezekli-gezegine äkidip öldürýäler, siziň gitjek ýeriňiz ýok. Siz bir orsdan içiňizdäki başyňyza getirilip goýulan ahranadan gorkunjyňyza öz ejiz, naçar, garyp milletiňizi mundanam beter garyplyga iterýärsiňiz. Bu şu wagtky aýakda gezip ýörenler-ä bile ondan soňky nesillerem edýärsiňiz. Ine biz şu wagt kösenip ýörse 2002-nji ýylda biziň ene-atalarymyzyň ýaşytdaşlarydy şo döwürki arassalanan adamlar. Biziň ene-atalarymyz bu zada garşy bolmanlygy üçin bunuň bedelini şu wagt biz ödeýäris. Entegem biraz edip bolma, halas bolma umydy bar bolany üçin biz çykýarys, şu wagt ortada durus. Bu-da iň soňkujasy, ýagny ýurt daşynda döredi-de. O döwürler ýurduň içinde döräpdi, soň gysylyp-gysylyp ýurt daşyna çykdy, indi ýurt daşynda döredi. Bundan soňra Marsdamy döresin bu hereket? Aýdamy döresin? Ýurt daşynam tämizlänsoňlar bitýär. Soň şu wagtky organ işgärleri soňundan ah ederler, wah ederler, wah şo wagt biz jenaýat iş edenem bolsak ýene-de şulary gollan bolsak biz halas galardyk, iň bolmanda çagalarymyz abat galardy diýen. Siz çagalaryňyzy pikir edýärsiňiz, täze Türkmenistany gurýan adamlar ýok eder diýip. Ýok, beýle däl. Biz siziň çagalaryňyzy okadarys diýip aýdýarys. Bilim bereris, toplumyň arasyna goşarys. Toplum bilen bilelikde öser, ýene-de şoň arasyna goşulyp gider. Şoň mümkinçiliklerini, şony nädip goşup bor diýip pikir edýäris. Ýöne siziň şu wagtky hyzmat edýän toparyňyz, ine, olar sizem ýok etjekdir, siziň maşgalaňyzam. Tohumy bilen ýok etjekler. Ählijesini. Sebäbi öňküleň ýog-a şu wagt ýaşap ýören, gül ýaly günde gezip ýören. Bular ýöne bir şeýle bir zat ýasadylar Umyda hanym, buny açyga çykmasy gerekli, hemme kişiň bilmesi. Şu wagt şu režimden çörek iýip, bol-bol toý, dabara, aýdym-saz, şanyna goşgy ýazyp, öwüp, arşa çykaryp ýörenler bardyr. Sizi wagtlaýynça çykardylar illeşdir. Wagtlaýynça şu hereket bar, şu hereketi bir ýüzli edeli, ondan soňra siz bilenem işleşeris diýip maksat bilen çykardylar. Hawa. Sizi elleriniň aýasynda göterjek zatlary ýok. Göterjek bolsalar Onjuk Musaýewiçi götererdiler. Onjuk Musaýewiç şu Berdimuhamedowy şu sahna äkelmegine ýardam eden adamlaryň biridi. Şol 2007-nji ýylda ýadyňyza düşýän bolsa ekranda aglap, eňräp oý diländir adamlardan. Adamlar gaýrat ediň, Maryň halky, Lebabyň halky, Daşoguzyň halky diýip. Hany şol? Ýaňy aýdyp geçdiň şu ýerde iň soňky şu milletiň iň soňky şansy diýip. Ine şu bizerden eger şu bizer ine aýdynlanan adamlary ine Merdan Muhammedow ildeşimizi gorap bilmesek, ýagny aýdynlanan adamlary bu halk, bu millet gorap bilmese, bu millet soň ölüme terk edilen, ýok bolma mahrum näme bolan bir millet boljak. Ýer ýüzünden kartadan silinjek bu türkmen, türkmen milleti. Ýagny Türkmenistan diýen toprak galmajak. Bu iň soňky şansy näme üçin diýende, ine bizlerden soňkular Ruhnama bilen gutaranlar. Ondan soňkylaram hazir ine Berdimuhamedowyň kitaplary bilen gutaranlar. Okuwlaryny, ýagny bilim alyp bilmeýänler. Ine soňlardan artyk hiç zada garaşmaly däl. Ine hazir ýaňa döwlet syry dep aýtdyk-a şurda ine men wideolary paýlaşan-da ýurtuň içinden gelen wideolary. Şunda aýdýalar-da, näme üçin döwletiňi satýaň, näme üçin döwletiň syryny aýyplaýaň, döwletiňi ýa-da watanymyzy aýyplaýaň zat dep ýazýalar-da. Onda şular ýaňky gelen tualetleriň suratlary bar, gelen ýa köçeleriň suratlary, wideolar şu zatlary aýyp dep görýärler. Ýagny aýyplaýaň diýýär. Şular syr dep bilýärler ýaňky. Ine şu ruhnama gutaranlar, ine şu häzirki bilim sistemasynda ulalan oglan, oglan gyzlar, ýaşlar şulary syr dep düşünýärler. Ine şulardan siz hiç zada garaşmaň. Häzir ine şu aýdylanan adam birnäçe adam bar, aýdylanan adamy korap bilme, arkasynda durup bilmeseňiz, soň siziň bitdiňiz, soň size yza dönüş ýok. Bu iň soňky şans. Ine nemäni kän aýdýardylar Umyda hanym şu güne çenli, aý gaýratyňyz bar bolsa ýurduň içine geliň, ýurduň içinde hereket ediň. Näme ýurduň daşynda edýärsiňiz, aýdýarsyňyz, geliň içine diýerdiler-de. Biz şu wagt içinde. We Merdan Muhammedow we öň biziň mejlisimiziň 50-60 sanak agzasy şo taýda şu wagt. Siziň araňyzda. Aýyň 21-ine-de bu mümkinçilik boljakdyr. Siz üçin, bütin halk üçin. Şu pursat türkmeniň taryhynda iň soňkuja eline geçibiljek pursat diýip hasap edeliň. Ondan soňra ýene-de 2002-nji ýyldaky arassaçylyk işi ýaly arassaçylyk işi başlar. Soň kimler türmä basylar, kimseler öldürilip ýok ediler, kimse-de ýurduň daşynda bu halka-da näme bolsa şo bolsun diýip Zyňar. Bu halk üçin. Halk öz agysyny özi aglap bilmeýän bolsa, beýleki adamlar halkyň agysyny uzak wagt aglamaýar. Şu 2002-nji ýylda el çarpyp, şu adamlary daşlamaly diýen adamlar Şunuň ýaly ine hökümetiň, döwletiň başyna geldiler, döwletiň işlerini alyp barýanlar ine şu halkyň şu ýagdaýa getirdiler. Häzir bizleriň ine şu göç edip ýurtdan çykyp gitmemiz, şunuň ýaly ýurtuň içinde üç adamdan biri polis, üç adamdan biri GAI. Ine şu zatlar sebäp bolanlar ine şu 2002-nji ýylda bolan sebäpler ine şu häzir ine gaýta bolup duran. Bizler ine şu günlere geldik. Şu adamlary daşlaňlar, öldüriňler diýeni üçin halam iki sany, iki sany adamymyz galan. Žiwoý, diri arhiw. Ine şu başymyzda göteriljek adamlar ine şu diri arhiw. Şularyň saýasynda ine Merdan Muhammedow ildeşimiz, bizlerem şularyň saýasynda şu zatlary eşidip, bizler nirden bileris bu zatlardan hiç habarymyzam ýok. Ene-atamyz bilipdi şu zatlary, görüpdi, ýöne daşlaňlar däpdi. Bu adamlar prezidente pokuşeniýe etjek dep, şuň ýaly agdarylyşyk etjek dep şu adamlary çepek çalanlar. Ine bizler şularyň çagalary ine şu hazyrky güne geldik. Ine ertir birigün Bizlerem az göz ýumup geçsek, bizleriň çagalarymyz mundanam beter boljak. Agtyklarymyz bu günlerem tapmajak. Şeýle bir sorag bermeli biz. Aslynda halkymyzam beýleki şu wagt Türkmenistanyň içinde işläp ýörenlerem özüňize şeýle bir sorag beriň, biz näme üçin gorkup ýaşamaly? Hawa. Halk näme üçin? Näme üçin şeýle bir zat siňipdir, men haýran galýan. Ýurduň içinde bir gorkýarlar. Öýünde bir gorkýarlar. Ýurduň daşyna çykanlaryndan soňam gorkýarlar. Bu nähilleki bir gorky bu? Bu nähilli bir gorky? Nämeden gorkmaly? Gorkar ýaly näme bar? Haýran galdyrýan bir ýagdaý. Soňam ine ýaňy neme diýip geçdiň, dine türkmen halky ýok bolup gidýär. Bu iň soňkuça şans diýdiňde. Ýok, türkmen halky ýok bolmaýar. Türkmen halky o taýda ýaşaýar, ýöne sürnüp-sürnüp. Türkmenligini ýitirip. Ýagny ynsan däl-de, ynsandan haýwan muamelesini görüp ýaşar. Şu wagt 21-nji asyra geçdik. Köçeleriňiz. adam ýörär ýaly däl. Iýýän iýmitleriňiz adam şekilinde iýmitlenip bilenoklar. Çagalar adam şekilinde bir 21-nji asyra kybap gelýän bilim alyp bilenoklar. Bilim ýok. Bilgi paýlaşymy Türkmenistanda gadagan edilen bilgi paýlaşymy diýmeklik gaty uly bir zatdyr. Buny näme üçin gadagan edýäler? Ýa-da näme üçin gadagan etmäne goşandyňyzy goşýaňyz? Ine, türkmen halkynyňam bu taýda bir paýy bar. Halkymyzyňam bilgi paýlaşymynyň ýok edilmeginde. Bir zatlar düşündirmek isleýärsiň. Men bilýän-ow seň bilýän zadyňy diýýär. Sen bilýän zadyňdanam kän zat bilýän men diýýär. Onda nämäň aşagyndam ýatyrsyň bilýän bolsaň. Sen görmeýärmiň mekdepde seniň çagalaryňy bir jelep ýa-da jahyl, azgyn mollumlar okadyp ýör. Seniň çagalaryň mekdepdäki girip çykýan tualetleri ynsan girer ýaly tualet däl. Sen buny bilýäň, bilýän bolsaň onda näme üçin muňa garşy çykaňok? Ine şu bir halk köp aýdyp geçesde bu zatlar gepleşiklerde näme üçin diýen soragy sorap bilmeýär-de. Ine mysal getiräýin. Bular bytawoý problemalar garan wagtyň kiçi-kiçi bir ýöne şuny görüp bilmeýär. Ildeşlerimiz görüp bilmeýär. Ine ýani ýurduň içi keselçilikden, gepatitden doldy. Nirä garasaň, kime garasaň gepatit. Her maşgalada bir gepatit bar. Garasaň. Ýöne şuny ýaňa bundan öňki gepleşigimde hem aýdyp geçdim-de. Şu gepatit keseli meselä ine ýurt daşyna çykansoň görýäs-de, döwlet hemaýasyny almaly. Döwlet hemaýasynda bolmaly şu keseller. Näme üçin diýende ýokuşýan kesel. Onuň priwkasy bar, bunuň dermanlary bar, şu zatlar alyp durmaly bular. Ýöne näme üçin ildeşlerimiz sesini çykarmaýar? Ine şu gepatitiň dermanlary apteklarda satylmaly. Ýöne bizeriňki näme? Bizeriňki apteklarda derman ýok. Bizeriňki gara bazarda ine gara borsa diýerler-ä, gara bazarda bazarda satylýarlar elde. Özem elýeter bahada däl. Näme üçin ine şular Prostoý mysallar, bankda pul ýok. Näme üçin gara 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 borsada, bazarda satylýar pullar? Ine şu bytawoý näme problemalar şular. Ýöne şulara şu garap otursaň prostoý zatlar şularda näme üçin dep sorap çykarabermeli. Ine Merdan Muhammedow ildeşimiz şu şu zatlary aýdýardy. Ine şu döwlet syry bolsa eger şu zatlary aýdýardy şuny. Ine ýaňy nemäni aýdyp geçdiňde şu apteklerde dermanlar ýok diýip. Näme üçin ýok şo dermanlar bilýäňmi? Biziň ähli derman senagatymyz Russiýa bilen Eýrandan gelýär. Russiýada-da şu wagt uruş gidýär, öz ölülerine, ýaralylaryna ýetirip bilenok dermany, şoň üçin dermanlaryňyz gytdyr. Soň Türkmenistanda ýangyç gytçylygy çykyp başlandyr, benzin gytçylygy. Näme üçin Russiýada uruş bolýar? A Russiýada bolýan uruş Türkmenistana nämesi bar? Biz aýry ýurda, bitaraba, garaşsyza. Bize ne nemesi bar onuň, zyýany bar? Bolsa Russiýada bolýar. Beýle däl. Türkmenistan Russiýanyň bir oblasty, bir etraby. Elindäki ýurdy. Enesiniň maly ýalak edip gelip hemme zadymyzy alyp gidip otyrlar-a. Filialy Özüni men diýip döşüne kakyp ýören türkmenlerem Merdany kowalap ýa-da meni, seni, ony kowalap ýören türkmenlerem şu zatlara seretmegiň deg ýerine ommalyp ýör olaryň öňünde. Bu nähili namyssyzlyk bolýar? Bir firmanyň filialy ýaly bizer Türkmenistan Rossiýa üçin. Ýok, o taýynyň ýaşaýan halky bar-a, Umyda hanym, o ýerde adamlar ýaşaýar, nesiller bar, o taýda şu günki ýaşaýan nesilleriň ata-babalaram şo ýerde ýaşadylar, şolaryň topraklary. Hawa. Sen geldiň nemäniň hökümetiň başyna, ors meni alyp geldi diýip, beýdip milletiňi sataýmarsyň-a. Hawa. Näme ýamanlyk gördüň bu halkdan? Bar indi Berdimuhamedowlera bar geçeli olardan olar indi başda duranda ýöne aşagyndakylar näme aşagyndakylar şu wagt hyzmat edýänler welaýatlaryň içindäkiler bar Aşgabadyň içinem geçeli aýry respublika o taýda basgy kän ýöne welaýatlarda-da. Şo wezipeleri ýerine ýetirýänler bar. Siz göreňizokmy halkyň bu ýagdaýyny? Halkyň süri halynda ýurduň daşyna gaçyp barşyny göreňizok? Bu gaty erbet bir zatdyr. Ýagny soňradan geljek uly bir ýeliň, siliň ýene bir zadyň alamatydyr bu. Şu günki bolýan zatlar. Hawa, ýaňy ine aýdyp geçdik-ä, halk näme üçin gorkmaly, nämeden gorkmaly ine. Ýurduň içinde halk osrak bir gaýydanam gorkýar. Gorkuzyp goýan. Bu hak näme hukuk goraýjy. Aslynda gaýy, gaýysy hem, hukuk goraýjysy hem halkyň hyzmatkäri, ýagny halka hyzmat etmeli. Bularyň hiç bir önemçi nämesi ýok, öndürýän hiç zady ýok. Bular halkyň pulundan aýlyk alýarlar. Halky goramaly däl. Aslynda normalde bir bizleriň ülkemiz muň ýaly bir ulam ulam däl, bolýa uly uly däl hem. Ýöne adam az, adam sany az. Köpüsem ýurtuň daşyna çykdy. Şunça ýagny galan adamam galan bolsa bolsa bir bir iki bir ýarym ýa iki million halk bar. Munuňam köpüsi awtoulag kullanmaýar. Çaga, garry adamlar. Ýagny bu galan adama awtoulag kullanýan adamlara, ýa köpüsinde awtoulagam ýok. Bunça gaişnik nämä gerek? Her beş metrden, on, on metrden gaişnik durýar. Ine şu ýerde men ine ýaňy hem aýdyp geçdim şuny. On, on dört saatlyk ýola gitdim Stambul daşyna. Niğde diýen ilçesine gitdim. Iki gezek şu awtobusy duruzdylar, bunda hem pasport barlagy üçin, gaişnikam däl. Ýagny bizleriň ine meselem Lebap bilen Marynyň arasyna gitseň her adymda çölde bir nämeniň arasynda gaişnik durýar. Bu näme diýmek? Bu näme diýmek? Ýagny bular sizleriň hakyňyza tutulan adamlar. Halky goramaly adamlar ýöne näme edýär? Pul almak üçin halky näme edýärler? Buň ýaly edip hakyny iýip hiç zat öndürmeýän adamlar sizleriň hakyňyzy iýip oturanlar öz puluňyza. Ine Merdan Muhammedow ildeşim şu zatlary aýdýardy. Hawa ine neme bardy öňden gelýän raýat ideologiýasy bardyr. Raýat şekilinde ýaňky haýsy ideologiýany berseň şo şekildede halky ýaşatmaly diýlip. Şo şekilde bizi ýaşadyp gelýärlerde buny adamlarymyz biraz bir neme etmeleri gerekgil menä Isleýän ony bu halkymyzyň bir düşünip men goýun däl men haýwan däl meni haýwan şekilinde ýaşatdyňyz bu gün bunuň hasabyny beriň diýip çykyp soramaklaryny isleýärin illeşlemmiziň. Buny siz etmeseňiz başga hiç kim edip bermez aý gowy bolup gider diýlen zadam bolmaz. Şo ýolda durýan gaýylaram soramalydyr bunuň hasabyny. Halky gorkuzyp taýaklap ýören milisiýeler organ işgärleri sizem çykyp soramalysyňyz. Halky bize näme üçin halky taýaklatdyňyz? Bize näme üçin halky gorkuzyp şu ýagdaýa getirtdiňiz diýip sizem soramalysyňyz. Iň soňunda sizem bir türkmensiňiz. Ýeňiş şularam halk, şularam halka girýär. Kanun, ýazylan kanun hemme üçin bir. Iň aşakky halkdan iň ýukary prezidente çenli hemmesi üçin ýazylýan bu kanun. Hemmesine deň bolmaly. Hawa, hawa. Bolýa, Umyda hanym şu taýda jemläýeli onda, känem uzak etmäli. Ýene Bu iki madda kalsyn, soňky güne kalsyn munda. Ha, haýsysy bardy? Iki sany madda bardy. Üç sada ýa birini owaly okadym. Birini okadyk. Beýlekilerem okap geçäý gysgajyk derrew aýdyp geçeli. Hawa üstünden geçeli. Ýarym sagatdan geçen. 185-nji madda. Konstitusion gurluşy zorlukly üýtgemeye bolan çagyryşlar. Birinjisi, häkimiýeti zorlukly basyp almaga we, ýa-da, konstitusion gurluşy zorlukly üýtgetmege bolan köpçülikleýin çagyryşlary edene, iki ýyla çenli möhletde düzediş işlerinde işletmek. Bu taýlaryny aýtmak gerekkä, şo nemelerini aýdyp geç, tekstlerini aýdyp geç diňe. Hawa. Indi şonuň ýaly etmişler gaýtadan ýa-da taşlanyp delişmek boýunça adamlaryň topary ýa-da guramaçylykly topar tarapyndan ýa-da köpçülikleýin habar beriş serişdelerinden maglumat. Telekommunikasiýa ýa-da internet toparyny uzyn peýdalanmak bilen edilse bäş ýyla çenli möhlet. Indi üçünjisi, şu maddanyň birinji we ikinji böleklerinde görkezilen etmişleriň ýerine ýetirilmegini maliýe we beýleki hyzmatlaryň edendigi üçin emlägi muzdsuz alyp, üç ýyldan sekiz ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär diýýär. Ine, şu ýerde başynda konstitusion gurluşy zorlukly üýtgetmeýär diýen bolan çagyryşlar. Hawa, indi buňa geçeli. Merdan Türkmenistandan 2011-nji ýylda çykyp gaýtdy. 2011-nji ýyldan çykyp gaýtdy, 2019-njy ýylda-da özüniň gelejegini ýagty bir şekilde gurmak üçin şu milli halas ediş hereketine goşuldy. Özüniň gelejeginiň ýagty bolmasy üçin, gowy ýurtda ýaşamak üçin goşuldy. Indi konstitusion agdarylyşygy etjek bolýar diýýär-de. Konstitusion agdarylyşyk 1994, 96-njy ýyllar aralygynda Nyýazow edip berdi size. Siziň konstitusion gurluşyňyz ýok. Munuň ýokdugynam birnäçe gezek subut etdik biz konstitusion gurluşyň. Konstitusion gurluşyňyz ýok edilenden soňra siziň kanunlaryňyz, adalatyňyz, hukugyňyz diňe şony basyp alan adamlara hyzmat etdi. Häzirem edip dur. Munam subut edip bereýin, siziň ýakyn wagtdaky bolan zat, siziň soraga çagyran adamlaryňyza bir ýazgyny öňüne getirip goýup, Şuňa men şaýatlyk edýärin diýip, şaýat diýip gol çekdirýärsiňiz. Adam okajagam bolsa okatdyrmaýarsyňyz. Bu kanunda barmy? O ýerde adam näme üçin men muňa şaýat diýip ýazdyrtýaňyz? Hawa. Hany kanun? Kim siziň o soraga çeken adamyňyz normal bir Türkmenistanyň ýurtdaşlarydyr. Başga hiç kim. Türkmenistana näme zyýanyny ýetirip biler? Ýa-da Merdanyň. Merdan konstitusion agdarylyşygy etjek bolanok, tersine konstitusion gurluşy täzedänden gurjak bolýar, ýok edilen konstitusion gurluşy galdyrjak bolýar. Dikeltmek üçin hereket etdi. O-da diňe ýeke özi däl, bütin Mejlis agzalary bolup, Milli halas ediş komitetiniň agzalary bolup. Siz näme bu adamlary samsykmy hasap edýärsiňiz? Konstitusion agdarylyşygy etjek bolupdyr. Sud ediljek bolsa, bizerem bolmaly. Merdan Muhammedow ildeşimiz ýanynda bizerem bolmaly. Näme üçin indi bir özi almady bu karary, bir özi etmedi bu zatlary, bizerem ýanyndadyk. Häkimiýeti häkimiýeti eline geçirjek bolýar diýýär-de, häkimiýeti Berdimuhamedow eline geçirdi 2007-nji ýylda. O taýda konstitusiýada ýazylgy dur-da, Berdimuhamedowyň şo wezipä prezidentlige saýlanmagyna konstitusiýa tarapyndan gadagandy. Ol konstitusiýany gelen güni bozdy. Ondan soňra prezidentlikden aýrylyp ogluny goýan wagty ýene-de bozdy konstitusiýany. Prezidentlik saýlawy üç aýlap öňünden edilip geçilip başlanmaly. On bäş-ýigrimi günüň içinde sen nädip ony goýýarsyň o taýy? Soňam saýlanmady, halkyň ýüzde altmyşy ýurduň daşyndaka. Daşynda, hawa. Konstitusiýany, kanuny, düzgüni siz bozduňyz. Hawa. Merdan Muhammedow bozmady. Merdan Muhammedow täzedänden bu kanuny, hukugy, konstitusion gurluşy, konstitusiýany dikeltjek bolan adam. O-da basyp alyp ýaragly bir şekilde däl, hiç bir çykyşymyzda elimiz ýaragly, ýakyp-ýandyryp gideliň diýlen ýeri ýokdur. Biz kanuna laýyklykda, asudalykly, parahatçylykly ýol bilen Türkmenistanda konstitusion gurluşy dikeltjek diýendiris. Sizem şoňa çagyrandyrys bu güne çenli. Durmadan bäş ýyllap. Geliň, gürleşiň, gepleşik geçiriň biz bilen. Başarmaýan bolsaňyz tabşyryň ýurdy diýilýändir. Size ýurdy biz size üstüňize ýaragly hüjüm etjek diýip aýdylan ýeri ýokdur. Basyp aljagam diýlen däldir. Iki müňden gowrak wideo goýuldy şu kanalda. Şunuň bir sanysyny çykaryp bizlere görkezsin. Ine şu ýerde şu zady aýdyp geçipsen dep aýtsyn. Nirde aýdylan? Merdan Muhammedow ildeşimiz nirde aýdan şu zady? Açyp görkezsin şu ýerde. Wideolaryň içinde. Beýleki maddada geçäýiň. Şunam bir näme edip geçin, ýadyňyzda bolsa ildeşler, ogluny prezident goýan wagty men pensiýa çykjak dedi. Ýöne näme iş etdi gelip nämeniň başyna gelip oturdy, mejlisiň başyna. Hassa diýdi. Ýarawsyz diýdi. Bir minut dowam edip dur az gelin, bir minut. Hawa, ýarawsyz men hassa, hassalygym üçin ýaşlara berjek diýdi ol ýerini. Näme üçin geldi? Ogly hiç zat edip bilmedi. Bir seretdi. Ondan soňra özi gidip başlady hemme ýerlere. Hany onuň hassalygy, hany onuň pensiýa çykany. Bular illeşler sizi o sizem o siz oňa hyzmat edýänlerem degişli hemmejäňizi iň soňunda ýok edýärler. Şu maşgala sizi ýok edýär. We zamany gelende bu maşgalanam hojaýynlar ýok edýärler. Şoň üçin gaty gaty biliňizi berk guşaň. Biziňkä şu taýdan aýtmak. Entek ýene-de 21-ine çenli kän aýdarys. Esasanam şu ellerinde şu wagt güýç bar bolan, häkimiýet bar bolan, ellerinde iş bar bolan organ işgärleri, BHM işgärleri şularyň etmeli işleridir. Siz buny etmeseňiz taryhda gaty aýylganç aýylganç bir at bilen hem-de gaty erbet bir hekaýa bilen galarsyňyz taryhda. Siziň hekaýalaryňyz has üýtgeşik bolar. Öň Nazarow Owadandepäniň içerisinde şu 2002-nji ýyldaky nemäni geçirip, Owadandepäň içerisindäki hatda şo Muhammet Nazarowyň özi şu 2002-njidäki neme edilen adamlar bar. Ýygnanan adamlaryň Owadandepede nähilleki ýaşadylmalydygynyň nemesini ýazyp beren adam, senariýasyny ýazan, ine Owadandepede şul adamlar şeýle iýmitlenmeli, şeýle urulmaly, şeýdip saklanylmaly diýip ýazan adam özi bir ýyl geçmän Owadandepä gitdi, gönderdiler özüni. O ýerde-de uwlap-uwlap, bir döwüm çörek beriň diýip uwlap öldi. Aýdyp berendir onam şu eýranly Aga Taban illeş nemämiz. Bumerang gaýtar gaýtyp gelip özüne deýän. Hawa hawa. Siziň mundan soňkularyňam hekaýalary has üýtgeşik üýtgeşik hekaýalar çykjakdyr. Bu Nazarowyň hekaýasy ýaňky hekaýa. Siziň nähili hekaýaňyz boljakdygy belli däl, ýöne men bilýän şo hekaýanyň gowy hekaýa bolmajakdygyny. Bular kira tutulan adamlar. Kirada däl ol bir odnorazwy neme edilýän zat bardyr geýilýän şolar ýalaky bir neme ulanylyp ondan soň çöpe atyp goýberilýärde. Düşünen adam düşünendir o zada. Indi 191-nji madda ekstremistik ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna zyýan ýetirmegine gönükdirilen başga hereketler etmeye açyk çagyryşlar. Ekstremistik hereketleri etmeye ýa-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygyna zyýan ýetirmegine gönükdirilen başga hereketleri etmeye açyk çagyryşlaryň edilendigi ýa-da görnetdik ekstremistik materiallaryň köpçülikleýin ýaýradylandygy, şonuň ýaly-da onuň köpçülikleýin ýaýratmak maksady bilen taýýarlanandygy ýa-da saklanylandygy üçin bellenilen binýatlyk mukdaryň ýüzüsinden iki ýüzüsine çenli möçberde jerime salmak. Hä, bunlar önemli däl. Önemli däl. Şol başdaky aýdan ýerleri bar ine, şonuň aýyplama bildirýän ýerleri bardy. Ekstremistik ýa-da milli howpsuzlygyna mehem edýänlere. Indi milli howpsuzlyk bolanda halkyň howpsuzlygy bolýar-a, dogry dälmi? Hawa. Halkyň ýagny bir türkmeniň milliliginiň, milli halkyň bir milliliginiň howplugy. Ýagny gelejekki nesilleriňkem bar, şo taýda howpsuzlygy, ýurduň howpsuzlygam bar. Indi Merdan Muhammedow her çykyşynda aýdanda Türkmenistanda adalatsyzlygyň bardygyny aýdýandyr, hakyň hukugyň ýokdugyny, adamlaryň nemesine zyýan ýetirilýän ine şu wagt yslam dinine ýatyrmana başladylar halky. Ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň içinde medreseler gurup zat edip. Ine bu Türkmenistanyň milli howpsuzlygydyr. Ýagny şoňa şony aýt aýdyp halk köpçüligine ýetiren adam bu Türkmenistanyň milli howpsuzlygyny goramak üçin edýändir. Şo zadyň ediljek bolýandygyny. Şol Türkmenistany Eýran ýaly ýa-da Owgan ýaly dini neme ýatyrjak bolýandyklaryny aýdan adam. Ol milli howpsuzlygy goraýandyr gaýtam. Hawa. Soňam ekstremistik hereketler üçin ýa şu zatlary neme ýaýradylmagy, paýlaşylmagy diýýär diýýän paýlaşylmagy bolanda Merdan Muhammedowyň paýlaşýan zatlary şol adamlar hakyndaky adamlaryň ýaşaýşy hakynda ýagny hojalyklaryň ýaşaýşy hakynda zatlary paýlaşýandyr. Döwletiň Seniň köşgüň içindäki bolýan zady paýlaşan däldir. Paýlaşylan bolsa sen ony Watan habarlarynda berensiň, o-da şo taýdan alnyp paýlaşylandyr. Indi biz paýlaşdyk-a. Seniň ähli ministrligiňi, milli howpsuzlygyňy, prokurorlaryňy, esgeriňi öňüňde ommaldyp duranyňy paýlaşdyk. Ony siz paýlaşdyňyz ýöne bizden üç ýyl mundan öň. Hawa. Biz sizden üç ýyldan soň paýlaşdyk. Eger buňa howply ekstremist diýýän bolsaňyz, onda ilki bilen siziň özüňiz günäkär bu zatlara. Siz Türkmenistanyň aýbyny açdyňyz. Hawa. Eger bizere, ýagny halka bärde ine köp gezek aýdyp geçýäs-de şu zatlary ine näçem bir zenan maşgalalar bar. çagasyndan, ene-atasyndan aýry galyp, çagalaryna, maşgalasyna eger bizere şu zady aýdýan bolsa, bizeriň bu zatlary aýtmak hakymyz bar. Näme üçin? Bizler näçe ýyllap, ine men meniň özüm gelenime sekiz ýyl boldy. Ýagny bir adam armiýa gitse bir oglan armiýa gitse iki ýyl gulluk edýär. Ýöne bizeriňki sekiz ýyl, on ýyl, 18, 20 ýyllap bärde gulluk ýaly edip çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýry düşüp, näçe ine ildeşimiz ölen, ölüp topraklara gömülen ilde bizler bu zatlary aýtmaga hakymyz bar. Bu zatlary bizleriň aýtmaga, dile getirmeye hakymyz bar. Eger bulam ekstremizm bolsa, eger bu näme boljak bolsa, näme döwlet syry boljak bolsa, bolsun. Bolsun. Bizler muny aýtmaga hakymyz bar. Näme üçin diýende bizler bir ene. Bize çagalarymyzdan aýry galdyk. Ony aýtýas. Aýtmaga hakymyz bar. Ýok, bularyň ýöňkeýän aýyplarynyň hemmejesinem ýaşulularam aýdyp geçdi geçen gezek özlerine degişli jenaýatlar. Bular gaýta şu maddalary aýdyp berip oňat boldy. Biz bilemizok ekenikde ony. Oňat boldy gaýtam, ýagny siz öz nemeleňizi açyp berdiňiz, edýän işleriňiziň üstüni açyp berdiňiz bize. Indi wagtymyz azda şu. Indi 21-nji awgusta geleli, ine sud, sud gününe. Bu sud nähili boljak? Açyk ýagdaýda boljakmy ýa kapaly boljakmy? Ine Bärde, meselä, Merdan Muhammedow ildeşimiziň adwokatlary işläp durar, insan haklary. Şu adwokatlar gidip biljekmi ýurtuň içine? Ony görmeli. Ony görmeli, ýöne ol entek neme diýip bileris biz muňa. Ýagny ýapyk bolsun, açyk bolsun, 21-nji awgustda halk öz hakyny, hukugyny talap etmelidir. Ýerli ýerden, her kim, her ýerden. Hatda belli bir adres hem belläp bilersiňiz. Belki-de gidip welaýatyň Mary welaýaty bolsa, Lebap welaýaty bolsa merkezini çykarsyňyz häkimiýetiň öňünde hakyňyzy, hukugyňyzy galdyrmak üçin onda-da etjek şygaryňyz çörek, un ýa-da başga bir ýönekeý bir zat däl. Biz şeýle ýaşaýas, beýle ýaşaýas däl. Konstitusion gurluşy dikeltmegiňizi talap edýäris. Dikeldip bilmeýän bolsaňyz onda muny biz dikeltjek. Siz çekiliň diýmelisiňiz. Öňüňizden çykýan adamlara-da şu nazar bilen, size garşy çykýan adama-da şu nazar bilen seretmelisiňiz. Sen näme üçin, näme konstitusion gurluşyň dikeldilmegine garşymyň? diýmelisiňiz. Kim çyksa, kim sizi saklajak bolsa, Polis, organ, MHM, parh etmez. Sen konstitusion gurluşyň dikeldilmegine garşymysyň? Sen nesillemiziň kanuny bir ýurtda, kanunyň, adalatyň, hukugyň işleýän ýurdunda ýaşamagyna garşy bolýamyň? diýmelisiňiz. Bu-da siziň şygaryňyz bolsun. Ildeşler. Men şu ýerde hazir näme dep soradym, adwokatlar geljekmi dep. Näme üçin soradym, ony bir zat dykgatyňyzy çekmek isleýän. Çünki Türkmenistanda adalat ýok, ony bilýäs. Ony her her kimem bilýär, Türkmenistanyň içinde ýaşaýan, daşynda ýaşaýanlar. Adwokatyň ýoklugy, ony näçe gezek bizler muňa şaýat bolduk. Şu ine Watan habarlarynda çykaryp jenaýatçy dep kellesini sallap durarlar. Hiç bir adwokat diýen zat ýok o ýerde. Şurdan direkt Owadandepem nire bolsam türmä alyp gidýärler. Şonuň üçin soradym birinjiden. Soňam ene bütün dünýä insan haklary bar. Ýani bizler adam bolanymyz üçin bizleriň hakymyz bar. Ine şurada men birnäçe maddasyny okap geçjek. Türkçe, türkçe okajak, türkçeni bilmeýän, düşünmeýän ildeşlerimiz açsyn, rusçasyny okasyn. Bu Ynsan haklary beýannamesiniň türkmençesi ýok. Aslynda bolmaly, her dilde perewod edilmeli. Ýöne, gynansagam türkmençesi ýok. Türkmençesi bolmany üçin men tapyp bilmänim üçin türkçesini okaýan. Indi wagtymyz kysytly bolany üçin ildeşlerimiz, türkçäni bilmeýän ildeşlerimiz Wsemirny çelowečeskiý prawa dep ýazsa nämesi çykýar, rusçasy çykýar, şuny ana alyp okap görsün. Ine şu ýerde ine altynjy maddasy bar, şuňa dikkat çekiň. Birnäçe maddasyny okaýyn şu ýerde, kysa-kysa özem. Her kes, her ýerde olursa olsun, hukuk kişiliginiň tanynmasy hakkyna haýyzdyr. Ýagny nirde bolsa bolsun bir adam hakky, hukugy bar. Ine bärden hiç bir hak tanynmadan Merdan Muhammedow ildeşimizi Türkmenistana Türkiýe watan Türkiýe adamlar ýa kanuny ýurta ugratdylar. Kanunsyz. Näme üçin diýende ýaňa başynda aýdyp geçdik. 13 ýaşynda gelen oglan bärde. Türkmenistandan. Türkmenistanda hiç bir jenaýat etmeye hakky, ýagny 13 ýaşynda hiç bir jenaýat etmedi oglan. Näme eden bolsa Türkiýede etdi. Eden bolsa eger, jenaýat eden bolsa. Bärde Türkiýede aýyplanmalydy şu oglan. Ýöne näme etdiler? Haksyz ýere hukuk tanymadan ne şu insan haklaryny bozup ýurtuň daşyna Türkmenistana ugratdylar olany. Ine şu ýerde şunuň Merdan Muhammedow ildeşimiz şu kanuna görä şu ýerde aklanmalydy. Şu ýerde sud geçirilmelidi. Adwokatlaryň ýan saý nämesinde. Ýöne o zat bolmady. Ine bärde Türkiýäm kanuny bozdy. Ine şu insan haklaryny bozdy. Indi ýedinji madda. Kanunyň öňünde her kes eşitdir we farksyz olarak kanunyň eşit korunmasyndan istifade hakkyna haýyzdyr. Her kesiň bu her kesiň işbu beýannameye aýkyry her türli aýry aýry ediji mamüleye karşy we böyle aýry ediji mamüle üçin ýapylajak her türli kys kyşkyrtmaýa garşy eşit korunma hakky bardyr. Ýagny Merdan Muhammedow ildeşimiziň ýurduň içinde ýurduň içinde korunmaga hakky bar kanun boýunça. Nähili korunýa, nähili edip näme geçilýär hiç bilgimiz ýok. Bizlere hiç bir ne ýakyn garyndaş doganlaryna bilgi berýärler, ne başga hiç kime hiç zat aýdylmaýar. Haly barlygynam Ine, düýn öwrendik bizler. Merdan Muhammedow ildeşimiziň barlygynam düýn öwrendik. Ýokdy, bilmeýärdik. Türkiýedemi, Türkmenistandamy ugratdylar, hiç zatdan habarymyz ýokdy. Indi, sekizinji madda. Her şahsyň kendine Anayasa we kanun ile tanynan ana haklara aýkyry mamüllere karşy fiili netije berejek şekilde Milli mahkemeler murajat murajat hakky bardyr. Ine bärde ýaňy aýdyp geçdim. Adwokat bäriniň adwokaty insan haklary adwokaty gidip bilermi dädim. Aslynda Merdan Muhammedow ildeşimiziň şu adwokatlary ýanyna çagyrmaga hakky bar. Meniň mah ka nämem wekalet beren adwokatlarym bar, şular gelip maňa adwokatlyk ýapsyn dep, meni aklasyn dep aýtmaga haky bar eken. Ine görelim ýigrimi birinde näme boljak. Hany şu adwokatlar gidip biljekmi? Şu hak tanaljakmy şu ildeşimize? Hawa. Oň bärde işläp ýören adwokaty bar, özüniň ýörite işläp duran. Öz adwokadyny çagyrmana-da haky bar. Hemme kişiniň kanuny ýurt bolsa. Hemme ýerde haky bardyr. Bolýar, Umyda hanym. Hawa, ýene birnäçe maddalar bardy, ony ýene bir gepleşikde. Gyzyklanan ildeşlerimiz alyp okap görsün, Insan haklary beýannama desin. Çykýar türkçesi, rusçasy hem bar. Alyp okap görüň ine şurada köp haklarymyz bar. Adam bolanymyz üçin hakkymyz bar ildeşler. O Türkmenistanyň, Türkiýäniň kanunyna nämesi ýok. Iň gerekli, iň önemli kanun ine şu kanunlar. Hawa. Bolýa. Köp köp sag boluň. Bolýa. Bar, sag boluň. Şuny hem aýdyp geçin, şun bir bir agyz şuny aýdyp geçin, ýurt halkyňky. Halkyň ýurtuň eýesi, ýurtuň patrony deýin halk. Şunuň üçin halkymyza hem, adamlarymyza hem eýe çykaly. Ýagny aýdyllanan siziň öňüňizi yşyklat, yşyklatjak adamlara eýe çykaly. Häzirki günümizden beter bolmajak bolsak. Hawa. Bolýar, sag boluň. Sag boluň, sizem sag boluň.